Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeler. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyar çağalagyň ýurduny öwrüli. Diýarmyzda körpen etilen hemme taraplaryň hem sadaşykly ösme uruny döwlet derejesinde alad edilýär. Çağalaň döwür we bilim almaklary, sadaşykly ösüşi, göwnejay diň almaklary, wagtyny şadyan hem peýdaly geçirmekler bilen baglanyşykly meseleler Mehriban arkadamyzyň hemişe üns merkezine saklanýar. Diyarımızda körpen etilen hemme taraplaryň we sadaşykly ösme uruny döwlet derejesinde alad edilýär. Dünya ulularına laýyk gelýän ajaýyp çağalar diň we sagalyş merkezlerine tomsuna diň alýan ýaş Türkmenistanyň sany ýyl saýyn artýar. Şol sagalyş diň merkezlerine göwnejay diň almak, wagtyň gyzykly we peýdaly geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Şu günler tapaly göýekleri jülgetnäki şeýle merkezlerde diň alýan mekdep okuwçylarym şol şertlerden gowny hoşluk bilen peýdalanýarlar. Türkmenistanda ýaşajyk ýyleşlerimiziň münasip bilim we terbiýe almagy, sport, aýdymsaz, edebi seperdörüjlük bilen meşgullanmagy, wehinlerini we okuýuplaryny ösürmek mümkinçiligine eýe bolmak üçin ähli işler edilýär. Yurdumyzda gurulýan mektepleň, çağalar waglarynyň hemem sagalyş diň merkezleriniň sany ýyl saýyn artýar. Döwletimiz okuw ýylyny tamamlan mekdep okuwçylarynyň tomysky diň döwrüni şadyan we peýdaly geçirmegi, köpetdagyň jülgelerine hemem yurdumyzyň welaýatlaryna ýerleşen sagalyş merkezlerine diň almak we saglyklaryny berkitmek üçin aladalar etýär. Milli liderimiň bu awatda ýöredýän siýasaty ýaş neslin hemme taraplaryň beden, aň bilim, ruhy, ahlak we durmuş taýdan ötüşiniň üpçün edilmegine gönükdirilenler. Şunda ýaşaýyşyň hilini ýokarlandyrmak we Türkmenistanyň ählisi şol sany körpeler üçin has oňaýly şertler döretmek ileri tutulýan uğru bolup durýar. Muňa jemgyçilik guruluşynyň we şahsiýeti kemaly getirmeň ilki başdaky esatlary hökmünde maşgala hemme taraplaryň gollaw berilmegini gödegine tutýar. Yurdumyzyň ýaş raýatlarynyň tomysky diň möhümine göwnejay diň almaklary, hemem wagtlaryny hoş geçirmekler üçin ähli mümkinçilikler üpçün edildi. Garasy beýtarap Türkmenistanyň ähli kunjaklaryny, hususan jany şypaly göýekleri jülgetini, yurdumyzyň ähli sebitlerini hereket edýän diň merkezlerini şu günler wagtlaryny hoş geçirýän çağalaň şadyan setler gurşap aldy. Şu günler göýekteredäki çağalar sagalyş diň merkezlerine diň alýan çağalaň wagtlaryny hoş geçirmekler üçin ýürüýte meden şäherleň maksatnamasy hereket edýär. Oňa laýyklykda bu ýerde diň alýan körpeler bugünjüň gözel ýerlerine siýahatda bolýarlar. Durmuşymyzyň güllerini deňelýän körpeleň bagtyar ömür sürmegi, alytlary ýaň salýan şadyan gülküleriniň belende göterilmegi durmuşymyza many saýyp, onu hassa gözelleşdirýär. Gadamyna gül ýaraşýan watanymyzyň bagtyar çağalarynyň keýpi saglygy bolsa, göwnleri rowşenlik nur paýlýar. Sapal diň alýşda şypa tapýan arkadagly nesiller, hormatly arkadagymyzyň öýleri üçin döretýän mümkinçiliklerini her ädimde duýup ýaşaýarlar we näzik ýüreklerinden joşup çykýan täsirli çykyşlaryň üstü bilen milli liderimize hoşallyklaryny bildirýärler. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezident bilen taýytal taýlalary beýmeçür aladalar netijesinde ýurdumyň raýatlarynyň saglygyny keltmekde, hemem goramakda ägurt uly işler alınıp barylýar. Muňa ýurdumyň ähli welaýatlaryna ýerleşen şypahanalaryň durkunyň täzelenip döwür waplaşdyrylmagy, hemem täze şypahanlar toplumynyň gurulmagy bütün aýdynlygy bilen doly güwäçe. Şeýle döwür wap şypahanalaryň birem Balkan welaýatyndaky Mollagara şypahanasy. Vilayet merkezi Balkanarbaş şegeriniň goloýuna ýerleşýän Mollagara şypahanasy Gahrman akademiyanyň başdanlygyna düýüpli täzelenni we milli liderimiň ak patasy bilen işe girdildi. Şypahananyň Lukmanlardyr şepagat uýalary ýere ýurdumynyň ähli welaýatlarynyň we Aşgabat şegerinden saglygyny keltmäge, diň almaga gelýän raýatlary göwnejay hyzmat edýärler. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýeriniň şu günlerine Mollagara şypahanasyna zähmet ruhsudyna çykyp, özleriniň saglyklaryny keltmäge gelýän ýurdumynyň bagtyar raýatlarynyň sany barha köpelýär. Güneşli diýarymyzyň çar kunjundan gelýän bagtyar adamlar ajaýyp döwür wap şypahanada özleriniň saglyklaryny bir kemse dikildýärler. Şypahananyň esasy tebigy baýlyklary bejerji, laýlar hemde şypa berji duýda baý mineral suwudur. Şonuň üçin hem hormatly prezidentimiň Türkmenistana saglygy goraýşy üstünmeň almy saatlaratly kitabyna Mollagara şypahanasynyň tebigy bejerş häsiýetine iňen ýokary baha berilýär.
Berhara döwletimizin bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimizin başçylygyna dol derejede döwrewaplaşdyrylan Molla Garaş Bahanasynyň täze binalar toplumy 6 gatly 500 orunlyk ýatymlaryň we bejeriş anyklaýyş binasyndan 2 gatly 35 orunlyk gözellik merkezinden 3 gatly 170 orunlyk mihmanhanadan durky täzelenen 2 gatly bejeriş we sagaldyş binasyndan 30 orunlyk çaygalar bölüm ýerleşdirilen binadan 250 orunlyk naharhanadan Spahananyň işgärleri üçin niýetlenen 6 sany 120 çöýli ýaşaý jaýyndan we kömekçi desgalardan ibaratdyr. Hormat prezidentimiň öz halkynyň saglygy barada diýen taýsy tagallalarynyň netijesinde Molla Garaş Bahanasynyň täze binalar toplumyna palçak, duýly suw, fizio bejeriş, beden terbiýe anyklaýyş bölümlerinden başga-da duýly suwly wanalar bilen bejerişler, suw asy, uwkulama, suw gowa akymy, ýokary atmosfera basyşy, garagymyň gyzgyn çägesi we ozon bilen bejerişler, gyzgyn daşlar, duýly we mineral howadan dem almak arkaly ýaly bejerişleriň 40-dan gowragy ýoly goýuldy. Şeýle-de bir ýerde hormat prezidentimiň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ensiklopediýa kitaby esasyna taýýarlanan erginler, melhemlik içkiler, şeýle-de suw bilen bejerişleriň täze netijeli usullary girdildi. Şeýle-de Ewropa hem netijeli işler bolsa, Molla Garaş Bahanasyna dinç almagy, saglygyny dikeltmäne gelýän raýatlarda çuňur hoşallyk, guwunç duýgularyny döredýär. Bir ýerde ýurdumyň ähli künjegünden saglygyny dikeltmäne gelýän raýatlaryň rahat, esretli dinç almaklar üçin kitaphananyň, internet kafenyň, restoranyň, dükanyň, dillekhananyň we beýleki dinç aş merkezleriniň bolmagy, spahana bejergesiniň netijeli bolmagyna da özüniň täsirini ýetirýär. Şeýle-de spahanyň dünýä ilmlerine gabat gelýän lokmançylyk injanlary bilen dol üpçün edilmegi aýratyn buýsançylar. Onuň üçin bir ýerde keseller anyklaýyş bölümem hereket edýär. Ösen häzirki zaman hil üňürlerine dol laýyk gelýän kämil lokmançylyk injanlaryna döwrewap üpçünçiligi eýe bolan Molla Garaş Bahanasyna dinç alýan, taýlyklandy kelýän raýatlarymyz Mehriban akadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Men Daşoğlu vilayatynyň Sahar Murat Türkmenbaşy etrafyndan bilim işgäri Durdumat Aranmyhmed. Molla Garaş Bahanasyna saglymy tikeltmäge geldim. Berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiň baş tutanlygyna ýurdumyzyň ähli ulgunlary sağlaşyp ösýär. Gahrman arkadagymyzyň tagallalary bilen ýurdumyzyň şifahana dinç alys ulgumy hem iň häzirki zaman mümkinçilikler bilen östürilen. Biz muny Molla Garaş Bahanasynyň misalynda da aýdyn görýäris. Bu bolsa biziň saglygymyzyň berkemegine juda oňun täsirini ýetirýär. Bundan başga da bir ýerde medeniýetli dinç almak üçin ähli şertler döredilen. Molla Garanyň şipaly palçygy, hem suwy adamyň saglygyny tikeltmek üçin esasy serişleri bolup hyzmat edýär. Ähli raýatlarymyz bolsa, bir ýerden hyzmatinden diýsem hoşal. Şurada ýaly şipahanalary gurduryp beren Gahrman hem de Mehriban arkada prezidentimiz jan sag bolsun. Alparel işleri urawaj alsın. Men Mamedowa jeren, Moskva şäherinde Kinçalar bagyna terbiýetçi bolup işleýärin. Men Molla Garaş Bahanasyna öýte saglygyny dikeltmek üçin geldim. Şipahanada biz o bejergiler aldyk. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler bolsa, dynç alşy, döredüjilikli, joşgyny bekleýär. Elbetde şeýle şertler her bir raýatymyzda Gahrman arkadagymyda bolan belent boýsançy döretýär. Şeýle mümkinçilikler döretip berýän Mehriban arkadagymyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, mundan beýlegem tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Tumuz pasyny howanyň düzümine emele gelýän tozanjyklaryň ansan salgyna ýaramak täsiriniň öňlenmek üçin ilkinji nowatda lukmançylyk agyz burun örtüklerini ulanmak maslahat berilýär. Muňa özi howada bar bolan tozanyň üstü bilen adam bedenine ýaramak täsirleriniň öňlenmekde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Şu ýagdaýlary nazarda tutup diýarymyzyň Dokument Senat ministriniň kärhanlary ekologiýa taýdan arasy serişlerden häzirki zamanda saglyk guraş taraplaryna dol laýyk gelýän lukmançylyk agyz burun örtüklerini köpçüliklerini öňürýärler. Şunun bilen baglykda häzirki döwürde ýurdumyzyň Dokument Senat ministrine degişli bolan dükanlarda şeýle örtükleriň satywyny giňermerli. Degişli düzümlerde öňürilýän lukmançylyk örtükleriniň eýlatmy üçin ýeterlik möçelleri üçinedilýär. Şeýle-de lukmançylyk agyz burun örtükleri raýatlaryň isleýlerini raýatlykda sargytlar esasyna da ýerine ýetirilýänini bellemeli.
Muňa Tomson sugunlaryny adamlaryň saglygyna oňoýsuz täsirlen öňünalmak üçin esasy serişde bolup hyzmat edýär. Şeýlelikde howanyň tebigy ziýanly täsirini peseltmekde, tuzun bölüjikleri arkaly dürep biläjek dürli keselliň öňünalmakda wajyp şert hasaplanýar. Arkada prezident bilen ýygydarly aladaky hem tagalat netijesinde ýurdumyzda insan saglygynyň berkidilmegi, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerleriniň puta berjäýdilmegi uruny maksatnamalaryň işleri amala aşyrylýar. Bu orta halkymyzyň saglyk ýagdaýynyň degişi derejede saklanmagy şertlenýär. Eleterli bahadan köpüğlü sewda merkezlerine satıp çıkarlayan lukmançylyk agzburun örtüklerinin netijeli ulanylmagy diňe bir insan saglygyny gorumakda däl, eýsem tutuş jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerlerini berkitmekde ähmiýetli mümkinçilik bolup durýar. Şeýlelikde lukmançylyk agzburun örtükleriniň işiň ulanylmagy häzirki döwrüň wajyp durmuş kadatyna öwrülmelidir. Hormatly prezident bilen paratatly başçylygynda ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda owa hojalyk ulgamam beýik özgörtleri esasynda täze ösüşleri eýe bolýar. Hemem ýokur sepkitlere ýetýär. Bagtaçylykda, gallaçylykda gök hemem bagçy önümlerini öndürmekde. Bagçylykda ýylan-ýylyna ýokur netijeler gadanlaýar. Bu wagtda häzir günlerde Daşoğlu vilayatyna durmuşa geçirilýän işlere ýürüýte belenilmäge degişdir. Hormatly prezident bilen tawşyryklarynyň görkezmelerini uralýan Daşoğlu vilayatynyň pataşy Babaday hanlarym özleriniň iş tepkinlerini sekelçede gowşatmadan gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna bu puwdagy ösürmek ileri tutulýan urlaň bir hökmüne kesiltlendi. Owa hojalyk önümleriniň satyn alyş narhlarynyň ýokurlanmagy, ýerleň uzak möhretliğin kärenetine berilmegi, owa adamlaryny işe bolan täze garaýşlary kemale getirdi. Vilayatyň pataşy ýere-ýerleri şöyle 155.000 hektar meýdanyny gowy çekişini geçirdiler. Her bir çäreňiň agrotenik talaplara laýyk derejede geçirilmegi olaň kadaly boýalmagyny hemem bol hasıl toplamagy üçin edýär. Şuňlary vilayaty gowçylygyň hatar aralaryny bejermek, hapa haşeratlardan arasalamak hemem suw tutmak işleri utguşgy dowam etdirilýär. Her bir agrotenik çäreňiň öz wagtynda hemem ýokur hil derejesine geçirilmegi bol hasylyň giregidir. Alymyň gadananlarynyň milli tejribeler bilen sadaşlyk utguşdyrmagy gowçylary edilýän ide işleriniň esasy aýratynlygydyr. Daýhan ihlasynyň bol hasyl bolup duranjakdygyny gowçyly meýdanlara ser saranynda berkinanýan. Hünärmenliň hasaplamalarına görä Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyna gowçylygyň boýalşy hemem hasyl toplaýşy öňkü ýyllardakydan has ýokurdyr. Muňa ýere-ýerleriniň işe täze çemeleşmeleriniň zähmeti guramagy hemem oňa hak tölemegiň täze usullarynyň ornaşdyrylmagynyň her bir adamyň ahyrky netije bolan ýokary gyzyklanmasynyň netijesidir. Çünki şugunky alada geljeki bol hasyrlar. Gowçylygyň hatar aralarynyň bejergisiniň gownajagy geçirilmek üçin ähli çäreler görülýär. Burada Daşoğlu vilayat owa hojalyk önümçilik birleşigini hemem oň etraplardaky önümçilik kärhanalaryny zerur bolan işlerini giň toplamy berjäýdilýär. Gowçy bejergisinde işledilýän her bir traktoryň, her bir enjamyň bökdönşüde işini üçin etmek maksady bilen ýerine ýetirilýän işleri özüniň ajaýyp meýwelerini berýär. Hünärmenlik hemem mehanizatorlaryň bilelikdäki tagalat netijesinde bejerigde ýerine ýetirilýän işleň diňe ýokary hil derejesinde bolmagy üçin edýär. Gowçy kişiniň hemme tarapyny gownajaý öz wagtynda talaba laýyk geçirmeginiň gadanylmagy aňartyna bärdine gözetmeýän giň meýdanlarda gowçylygyň bol hasyl toplamagy üçin edýär. Şu wagtda vilayatyň ähli etraplaryna nufsuluk iş alınıp barylýar. Vilayatyň her bir etrabynda, her bir daýhan birleşigine ýabanlanan joşguly zähmeti göreninde göwnüň ötürlýär. Muňa ähli aladanyň gowçy bejergisiniň ýokary hil derejesine geçirmegine gönükdirlen onuň suwutlanmasydyr. Ýokary hili bejerigi çäreleriniň öz wagtynda talaba laýyk geçirilmegi elbetde bol hasyldan habar berýär. Şuňlar dowam edýän gyzgylanly işler joşguly zähmet Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýasyna Daşoğlu pataşy ýere-ýerleriniň bol hasyly kemale ýetirjekdiklaryny, şeýle-de ýurdumyň hemişelik beýtaraplaryň şany 25 ýyl toýuna manasyp zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryny habar berýär. Gowçy bejergisiniň agrotenikanyň talaplaryna laýyk ýokary hili geçirilmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Hormatly prezident bilen daşary ýurtlardan satyn alyp beren traktorlary, durly görnüşli owa hojalyk gurallary mehanizatorlar tarapyndan günüň bütün dowamyny ýokary öňerjilik bilen işledilýär. Olaň arasynda telematik sanly elektron ulgamar garadolanylýan ýürüýte bejerigi tehnikalarynyň bolmagy aýratyn gowunurjydyr. Muňa hormatly prezident bilen tawşyryklaryna laýyklykda ýurdumyň ähli ýerlerine bolşýary Daşoğlu vilayatyna owa hojalyk puwdagyna sanly ulgamyň ornaşdyrylýan ona güwe geçýär.
Netijede ýokary hili bejeri geçirilýän meýdanlaryň muktary günü-günden artýar. Owa hojalyk ulgamyny işlemäge, ýokary hatyr almaga ajaýyp mümkinçilikler döredip beren hormatly prezident bilen Daşowly daýhanlary özleriniň alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüne hormatly prezident bilen taýsir taýlarlar bilen ajaýyp gözellikleri gorap saklamak, alim esasy öwrenmek hem geljek nesillere ýetirmek esasy üns merkezine durýar. Diyarımızda gözel hem täsin tebigaty özüne jemleýän ýerleň biri köýtün dağlardyr. Ajaýyp dağ tebigaty diňe bir ýurdumyzyň tebigaty öwrenjilerine hem daşary ýurtly alymlaryň esasy ünsüni özüne jemleýär. Yılın islenik fasını oğudunluğun tapatlanyan goýnuny gözel dereleri, bay hayvanat hemem ösümlük dünýäsini, mumana dağ tebigatynyň täsinlikler dünýäsini özüne jemleýän bukunjy gorap saklamakda, hemem öwrenmekde köýtünäg döwlet tebi gorahanasy hereket edýär. Gorahananyň çägi 27139 hektar bolmak bilen oň düzümini Hojapil, Hojaburju bilen garlyk Hojagarawul ýaly çäkli gorahanlara mirýär. Aýrybagy beýikliginiň belentligi 3139 metra deňdir. Köýtün naglarynyň tebigi gözellikleri barada aýdylanyna, ilkinji nowatda oň bay ösümlik dünýäsi barada hökman belläp geçmek gerek. Sebebi köýtün nagda ösýän ösümlikleriň her biriniň öz boşly owudunlygy bolup, dağ ýapgytlaryny hem jürgülerini gaýtaranmaýan gözellik keşfin çaýy. Umumana bu ýerde ösümlikleriň 934 görnüşiniň ösýänligi anyklandy. Gorahananyň 16514 hektardan gowrak ýerini tokuyluklar tutýar. Şurdan iň köp duş gelýäni bolsa Zerewşan arçasyr. Ol ýylyň islenik pasyny ýaşyl ösmek bilen köýtün naglarynyň esasy gowhur belegdir. Bu dağ arçalarynyň esasy aýratynlygy olaň beýik dağ belentliklerine duş gelýänligidir. Has hakyky köýtün naglaryny arçalar Demirgalyk tarapda 1100 metr belentlikde, Günorta çäklerde bolsa 1700-1900 metr belentlikden başlap gabat gelýär. Umuman gorahananyň tokuy bilen örtülen meýdanlaryna dürli agaçlara ýygy-ýygydan gabat gelmek bolýar. Almyşgalaryň bellemegine görä arça agacı has uzak ýaşaýan agaçlara degişi bolup, ýylyň dowamyny ören haýal ösüp, oňy 1000 ýyla çenli ýaşap bilýän tasdiqlanýar. Köýtünäg tebi gorahanasyna häzirki wagtda 700 ýyl hatda ondan morak ýaşan arça agaçlaryna gabat gelmek bolýar. Daragyň belent şahalary durly guşlan höwürtgeleýän meskenler. Dağ gelişleriniň esasy ösümligi bolan arçan kökü 10 metr çuňluğa aralaşýar. Hemem öz aralaryna sepleşip, daşlaryň arasynda berk ornaşýar hemem toprağa berkidýär. Bu bolsa oň esasy peýdalyk häsiýetleriň biri bolup durýar. Bilşimi diýäli dağ gelişleriniň belent ýokurgalygyňça ýel köp ösüp şemalyň týýdigi artýar. Şeýle-de arça agaçlary ýagyn suwlarynyň toprağa siňmegine de uly ýardam edýär. Toprağın çiğırlığının artma bilen ağacın daş töwereginde çiğırlygy söýüjü ösümlikleriň sany artýar. Wagtyň geçmegi bilen olaň gurap toplanmagy bilen çüýrüntgüli ýokary gatlyk baýlaşýar. Köýtünäg döwlet tebi gorahanasynyň almyşgalary hem tebigat gözlegçileri, şeýle-de diýarymyzyň ähli tebigat öwrenjileri türkmen tebigatyny hatym gözelleşdirmekde uly taýlarlara diýen gahryman arkadamyda ýetilmez alkyşlaryny aýdýarlar. Ýurdumyzda berqarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüne türkmeniň dünýäniň soluk milli medeniýetini hem sunugatyny ösdürmek, kämilleşdirmek şeýle-de oňa zehinli ýaşlary has giňden çekmek barada durmuşa geçirilýän beýmeşhur işler ýaş nesliniň kalbynaky aýdymsa sunugatyny söýük hem buýsonç duýgularyny artdyrýar. Muňa bolsa milli liderimiň aglan eden türkmeniň altyn asaratly bäsešiniň çäklerini her ýylda geçirilýän Ýanglan diýarym telewizýasy aýdyň şaýatlygy edýär. Bu bäsešiň Ahal ulaýatynda welaýet derejesine geçirilen tapgyram aýdymsa sunugatyny höwesek zehinli ýaşlaň ýyl saýyn köperýäniň aýdyň sugutnamasy boldy. Ahal ulaýatynyň Göktepe tarabynyň Adygan şäherçesine ýerleşýän Mälikul Berdimuhammed adanyky medeniýet köşküne geçirilen Ýanglan diýarym 2020 telewizýasynyň welaýet boýunça tapgyryna bu bäsešiň şäherdir itraplaryna geçirilen desapy tapgyrlaryna ýeňjiler bolan höwesçiň aýdymşy ýaşlar gatnaşdylar. Milli medeniýetimiň ösmegine ýardam bermek bu urdu zehinli ýaşlary ýyla çykarmak, geljekde olaň sunugat satary bolup ýetişmeklerine giň ýol açmak, hemem halkymyzyň aýdymsat hazynasyny hasam baýlaşdyrmak maksady bilen geçirilen bu bäsešikde aýdymçylaryň has zehinlileri özleriniň ustaatlyklaryny görkezip, emin azalarynyň munasip bahalara arkaly kesgitlendi. Ýokary ruhunentlige kalp joşdurjy duýgulary besenen bu bäsešik sözüň hakyky manasynda ýaşlaryň zehin synagyny öz boşly sunugat bayramçylaryna urly. Bäsešik atnaşmagy ahal ýaýlasynyň çar günjünden geleni bedemen toýly basy ýaş aýdymçylaryň bu jogapkärlik synagyň dowamyny oňy netijelerini laýykda ustaatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sazlarynyň insan kalbyny heýjana ýetirjek şirin owazary hemmeleri özüne çekdi.
Şoň üçin hem ýaş ýerine ýetirijilen belen joşunyň aýdyn-aýdymlary bu ýere gatnaşýan emin agalardyr Halipa Medeniyet we Tanygy işgärläriniň dowamly el çarpyşmalary bilen alkyşlandy. Hormatly prezident bilen zehini türkmen ýaşlaryna berýän ýygydarly ünsü netijesinde her ýyla geçirilýän ýangdan diýarym telewätaşygy sunuwatyň ajaýyp dünýäsine ýol açýan ýaş zehinleň öz borçly ojagdyr. Bu bätaşygyň zehini ýaşary çykarmakdaky ähmiýeti hem iňňän ulur. Ýaş zehin aýdymçylary öz dörejiligini, täze döwrüň ruhuny, düýpli özgörtmeleň okunly hereketini beýan edýärler. Milli aýdymsa sunuwatyny kämilleşdirýärler. Öz halipalarynyň bagşa sadanylan däplerini, hemem dörejilik ýollaryny munasyp dowam edýärler. Emin agalary bätaşyga gatnaşyjylaryň ustatlygyna hemem öz borçly dörejilik çemleşmesine, artistlik başaryna da munasyp baha berdiler. Ýangdan diýarym telewätaşygynyň guramaçylarynyň belleşýäri bu dörejilik gözden geçirilişiniň derejesi ýyl-ýyldan artýar. Oňa gatnaşýan zehinli ýaşaň sany köpelýär. Konsert maksatnamasyny Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýan şygarasyna geçýän 2020-nji ýylda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne gazanylan üstünlikleri, milli sunawatymyzyň ýeten belent sepkitleri, aýratynam şu ýyl şanly 25 ýyllyk seneti belenirýän Türkmenistan watanymyzyň hemişelik beýtaraplyk derejesi öz beýan tapdy. Ýaş aýdymçylaryň joşunly hemem alhama baý çykyşlary bu dörejilik şäherine şowhunly häsiýet berdi. Aýdymçylar ata watanymyzda türkmen halkynyň köp asyrlyk şöhratly taryhyny buýsan şulan wasp etdiler. Ýaş zehinler söýügi, mehriban tebigatymyzyň gözelligi, şeýle ajaýyp türkmen paýtaty hakyndaky aýdymlarym joşgun bilen ýerine ýetirdiler. Olaň bir näçesi nusgaw şahyrlaryň sözlerini türkmen kompozitorlarynyň döredigi aýdymlaryny tomoşaçylara hödürlediler. Bir näçe neseler tarapyndan söýügi bilen diňlenip gelýän halk aýdymlary hemem nusgaw sunuwatynyň eserleri bilen bir gatarda häzirki zaman aýdymlarym ýangandy. Her bir çykyş aýdymsaz bedegi ýerine ýetiriliş aýratynlygy bilen tapawutlandy. Muňa tomoşaçylar dowamly el çarpyşmalar bilen munasyp baha berdiler. Konsertde ata watanymyzda halkymyzyň arkadagyna, parasatly başçylygyny, Türkmenistany parahatçylyk hemem ösüş ýol bilen anamly öň alyp barýan hormatly prezident we başlanan aýdymlarym munasyp orun tapdy. Dörejilik bayramçylygynyň ahyrynda ýanglan diýarym telewätaşygynyň ahir ulaýaty boýunça tapgyrynyň ýeňjileri eglan edildi. Ýygynyň şowhunly el çarpyşmagyna dörejilik bayramçylygynyň ýeňjileriniň atlary eglan edildi. Olar ahir ulaýatyndan ýanglan diýarym 2020 telewätaşygynyň döwlet derejesine geçiriljek jemleýiş tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Türkmenistan'ım beni arkada bilin, kahraman bilin, ömür var yar can vatanım, Türkmenistan'ım beni. Giňerinde ýarlanýan sport bätaşkary ýokary netijeler almakda ähmiýetli bolup durýar. Ýarışlar kämilleşmäge giň mümkinçilikleri döredýär. Ýarışlaryň ýygydarly gurulmagy ýurdumyzda mehriban arkadamyzyň ýol başçylygyna sporty, köpçüliklerini beden terbiýany ösürmek ugrunda alınıp barlayan işleň nowatdaky subutnamasydyr. Ýurdumynyň ýakly künjeginde giňerimde ýaýwanlandyrylan sport bätaşkary ýokary okanatlyga beslendi. Olara durly ýaşdaky turgunlar işen gatnaşdylar. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty bilim ministrlikleriniň Türkmenistan ýaşlar beden terbiýe sport guramasynyň guramaklaryna geçirilen ýaşlar usatlan kemale gelýäniňi äşkär etdi. Bugun Türkmenistanda sport bilen meşgullanýanlaryň sany has artdy we oň jemgyýetdäki ähmiýeti hem wajipligi ýokarlandy. Şonuň bilen baglyk gaýdylaryna hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna ýurdumyzda üstünlikli amal aşyrylýan saglyk döwlet maksatnamasynyň netijeleri barada aýratyn bellemek gerek. Bu maksatnama şäherlerine häzirki zaman lukmançylyk merkezleri, şipaxanalar, derman kärhanalar we milli saglyk goruş ulgamyny täze derejege götüren beýleki ugurdaş desgalar guruldy. Döwletimiz häzirki zaman sport sagaldyj düdüminiň giňeldinmeni hemde halkara ölçeglerine kybap gelmegine ägir tury serişde unukdurýar. Arkada prezidentimiz sportun parahatçylyk dörejilik uguruna aýratyn ähmiýet berýär. Hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwürmegine giň ýol açýar. Mälim olşýary arkada prezidentimiz sport, halkymyzyň saglygy bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezine taklýar. Diňe bir turgunlaryň gatnaşmaklaryna ýaşlar geçirme arkaly, eýsem sazyn durmuş ýöreglerini erýänleriň ähliň çekmek bilen köpçülikleriň şäherlere geçirme arkaly oňun ýörelgäni dowam etmek wajypdygyny hormatly prezidentimiz hemişe belleýär.
Yurdumynyň çar küncünde giň gerimde ýaýwananyrlan ýaşlar türgenleriň sport babata käm edişýänliklerini görkezdi. Ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi ýurdumyzda Mehriban Akademiyanyň ýol başlygyna sporty köpçülikden beden terbiýany ösdürmek ugruna anyp barýan äger türlü işleriň nowatda tutnamaslar. Hormatly şerhäder bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyň gidrometeorology barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alek edizleşler. Hormatly ýaşlar, bilşiňiz ýaly türkmenler milli geleseň namatynyň aralyk dowru dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa geljek hepde ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani geljek hepdeň dowamyny ýurdumyzda çäňe günnatardan we günorta günnatardan gorak howa akymynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň ýokary derejede bolmagyna garaşylýar. Hatda kygy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny atkam bulutly, hepden başyna we ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, demrat günnatardan tili sekundda 6-17 11-16 metr ýetýän şemal öňsüňi hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 22-27 gradusdan 30 gradusça maýyl, gündüzlere 37-40 gradus ysy, welaýatyň kenarly etraplaryna 31-36 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diyarımızın ahali welaýatyny atkam bulutly, hepden başynda we ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, demrat günnatardan tili sekundda 5-10-15 metr ýetýän şemal öňsüňi hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusdan 29 gradusça maýyl, gündüzlere 34-39 gradusdan 40 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mara welaýatyny atkam bulutly, hepden başynda we ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, demrat günnatardan tili sekundda 5-10-11-16 metr ýetýän şemal öňsüňi hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusdan 29 gradusça maýyl, gündüzlere 33-38 gradusdan 40 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Diyarımızın Lewap welaýatyny atkam bulutly, hepden ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, demrat günnatardan tili sekundda 5-10-11-16 metr ýetýän şemal öňsüňi hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 22-27 gradusdan 30 gradusça maýyl, gündüzlere 34-39 gradusdan 40 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşary welaýatyny atkam bulutly, hepden ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, demrat günogordan tili sekundda 6-17 9-14 metr ýetýän şemal öňsüňi hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 28 gradusça maýyl, gündüzlere 33-38 gradusdan 40 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atkam bulutly, hepden başynda we ortasyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, demrat günnatardan tili sekundda 7-9-dan 11-13 metr ýetýän şemal öňsüňi hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 24-26 gradusdan 28 gradusça maýyl, gündüzlere 36-38 gradusdan 41 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Mehriban ýaşlar, ýurdumyzyň ýylaýynyň onçyny magnit radiýasiýasynyň donuk ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Ediz watandaşlar, Thomas Passyny howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen howanyň tebigy ýany täsirini pesältmek we howada aktodan bölejikler arkaly döräpläjek turly keselleri öňüne almak üçin lokmançylyk agdy borun örtüklerini hokman ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ýaşlar, şu düzgünler berjaýatsyňyz, ýylyň islenlik döwrüne siziň janyňyz sagdyn bolar. Önsärpdiňňiz üçin sag bolun. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşmegde jemleýär. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwrüne ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşiň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edizleşer.